Европа gepleyer Akvel sapar. Qadarly dinleyijiler, bugün biz size doňduň ölse de horhory yatmaz atly makalasyny eşitdirýäris. Doňduň ölse de horhory yatmaz. Daşary ýurtlardan eşek bolup aňyrýan Akvel sapar barada. Dağını mawtumulu atamız namart ayıp gözler doğun ilinden nip doğduk mikana şıltav atyan, ısnat getirýän adamlaryň bigaýratlygyny, namartlygyny şygyr setirleriniň üstü bilen ýüzüne basyp olary paş edip gidipdir. Namart diýilip bolsa türkmenle iň pes hem pis adamlara aýdylýar. Olar musulmançylykda haram hasap edilýän haýwany doňda deňelýär. Akvel sapar. Ýaly çöp düýbüniň öz iline şyltav atyp bilse armanı yok. Ol arın namysyn nämedigini düşünmeýän, diňe kisejiginiň aladasy bilen ýaşaýan bir döwlet. Kisejigini galňadyp biljegini bilse, öz illeşleriniň ýüzüne gara çalmakdanam gaýdýan adam däl. Adam bolan adam öz dogduk mekany barada erwet söz aýtmaga beýlede dursun, hatda erwet pikrem kellesine getirip bilmez. Yönü namartlarda, yani doňda deňelýänlerde adamçylykdan jinnek ýalam zat yok. Doňuz bolsa haýwanlaryň arasynda iň hapa haýwan hasap edilýär. Şonuň üçin hem ýyl içinde doňuz ulanmaga hapa tapar diýen aýtgy bar. Akvel sapar. Şol zilli adamlardan öz eli, öz dili bilen her ädimde suud edýär. Türkmen halkynyň ýaşaýan jenneti mekanyna gara sürtmäge edýän synanyşyklarynyň nişana degmedik ok ýaly her gedek sow geçmegi onuň hojoýunlarynyň lapyny keçedýän bolsa gerek. Türkmenistan ýaly ajap ýurda gara ýokmajany, onuň akyly ýeterden has alyssadygyny, onuň pul üçin aýdýan pikirleriniň juda göýdükdigini görmek üçin filosof bolmagyň zerurlugy ýok. Ýogsa onuň göbek ganynyň daman ýeri şu mekan. Çağalygyny öz deňduşlary bilen gülüp oýnan, ak mektebe gatnap bilim alan mekany şu watan. Soňra bolsa oňa dollaryň bir garasy görkezlerini özüni pula satýan ökçesi ýeňil aýal maşgala ýaly selpillep dollaryň ýüzüne düşüp gitdi. Hojoýunly boldy. Hojoýuny silady. Hojoýunlary kimi görkezse şoňa hem pitçiň atdy. Gıйvat etdi, töhmet yapdy. Inni bolsa yer ýüzüne awraýyp barha bilende galýan ýurda görülmezçilik edýär. Oňa özüniň ýapa degmejek şyltygyny atmaga çalyşýar. Ýöne türkmenler iti ýürer kerwen geçer diýipdirler. Onuň jöw-jöwi kerwene kär etmez. Akvel sapar. Gıйvatlary käte gulawma ýylenne Krylowyň Pil we Moskwa atly basňasynda pile ýürýän gürjü ýadyma düşýär. İl içinde doňduň ölse de horhory yatmaz diýilen bir gep bar. Öz iline şyltaw atyp doňuzdan parhynyň ýokdugyny görkezden Akvel sapar. Aram horhor edýär. Hapada yatan doňduň bar gadanjakly adam iň soňunda hojoýunyň hapa söwünji bolar. Sebäbi onuň ýaly watanyny satýan dönükleriň öňde soňda alan galasy ýokdugyny goja taryh şaýatlyk edýär. Pul görse bilmeýän, tanamayan ýurduna, bilmeýän, tanamayan adamlaryna hojoýunyň diýýäniň ýurduny pula satyp gadanj edýäniň doňuzdan hiç bir parhy ýokdur.